Salam mehmanly olanlar, edi dilleşler, katırdan tomoşaçylar. Öňüňde bereket, ömrüňde bereket. Hereket atly Türkmen Halk Frontunyň ýa-da başgaça ady bilen Birleşen Türkmen Oppozisiýa güýçleriniň sosial ulgamlardaky informasiýon görüşini, halal halkın hakikat görüşini il günmäkbetli goşant goşan Türkmenin kanalının nowatdaky video gepleşigini dikkatyňyza götürýär. Mehriman doganlar. Ata-babalarymyzyň aýdyşy ýaly su ýatar ýöne duşman ýatmaz. Edil şolar ýaly Türkmenistanyň ilatynyň esasy köpçüligi daşary urtlarda ka. Şol esasy köpçülik Türkmenistanyň geljegi, Türkmen halkynyň geljegi bilen baglanşykly. Tarihi işleri, möhüm ädimleri ädip, ulu goşant goşup, esasy aladalary yerine yetirmelike oppozisiýa görünüşinde, oppozisiýon işleri alyp barmalyka, oppozisiýa meýdançasy köşkün gareminiň dalaşgärleriniň özara gıywatlary, dawalary, jenjelleri, çekeleşikleri, sokuşluklary bilen meşgul ka. Aşgabatdaky Berdimuhammedowylaryň diktaturasy öz planlaryny ädim durmuşa geçirmäge dowam edýär. Şu goh kalmagalyň, şu gıyvatlaň, sokuşluklaň, tökmetçiliň fonunda. Türkmenistanyň kronikasy neşriýatyna ýygy giderli ýagdaýda Türkmenistanyň möhüm wakalar, Türkmenistan bilen baglanşykly dünýädäki makalalar, hasabatlar halk köpçüliginiň dikkatyny ýetirilýär. Ine şondan bir habary siziň dikkatyňyza ýetirýär. Inha geçen ayın ayağına, yanvarın ayağına Türkmenistanyň diktatorluğun prezident somowy Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň goşun generaly çiğnini aldy, diýildi. Degişli karar 26 yanvarda Türkmenistanyň meclisi tarapyndan kabul edildi. Şol kararda şeýle diýilýär. Türkmenistanyň meclisiniň karary. Goşun generaly derejesini Türkmenistanyň prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň ýokary serkerdesi Berdimuhammedow Serdar Gurbangulyewçe berilmek hakda. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 80-nji maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň meclisi karar edýär. Goşun generaly derejesi Türkmenistanyň prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň ýokary serkerdesi Berdimuhammedow Serdar Gurbangulyewçe berilmeli. Türkmenistanyň meclisiniň başlygy G. Mamedowa. Aşgabat 2023-nji ýylyň 26-njy ýanwary. Goşun generaly ady şeýlelikde 41 ýaşyndaky Arkadagly Serdara 27-nji ýanwarda Türkmenistanda bellenilýän Watan gorowçylary gününiň öňe syrasynda berildi. Şol wagtda Türkmenistanyň öňkü prezident Haramda Berdimuhammedow hem goşun generaly derejesini göterýär. Ýatlap geçdik 2017-nji ýylyň 27-nji oktýabryna Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününi hukuk gorajy edaralaryň işgärleri Haramda Berdimuhammedowyň kakasy Mälikgul Berdimuhammedowyň adyny göterýär. Watana eden hyzmaty üçin berilýän medal bilen syýlandy. Şonda syýlanýanlaryň arasynda prezidentiň ogly Mayor Serdar Berdimuhammedow boldy. We on harby çyny şonda mayordan patpolkovnik derejesine beýgildilipdi. Serdar Berdimuhammedowyň şol döwürde Türkmenistanyna meclisiň deputaty, halk wekili bolanyny ýadyňyzdan çykarmak. Döwlet habarlar gullugy şonda ýöne näme üçindir Serdar Berdimuhammedowy bayrak alanlaryň sagnawynyň arasynda görkezmändi.
Ýadyňyzda bolsa 2016-njy ýylyň 20-nji noýabrynda ýegşenbe güni bazar güni mejlisde boşalan orunlara diýilip Ahal we Mary vilayatlaryna saýlawlar geçirildi. Merkez Saýlaw Komissiýasynyň Türkmenistanyň geçirilen şol adaty bolmadyk saýlaw bilen baglanşykly ýygyna barada telewideniyede beren hasabatynda Ahal vilayatynyň 24-nji Duşok saýlaw okrugunda geçirilen böleginde Serdar Gurbanulyewich Berdimuhammedowyň hem halk wekilligine saýlananlygy aýan edilipdi. Ýöne ýene şonda halk köpçüligine güýçli näýlelik döretmeginden howar tyrlanylýan ýaly metbuatda giňden ýaýradylmanly. Diýmek, Berdimuhammedowlaryň diktatura hökümeti olaryň ýallaklary, yalanjykdan öz edýän galp ýasama işleriniň halkda we dünýä jemgyýetçiligine güýçli näýlelik tankytlar döredip biljekdigini aňya şoňa göz ýetirýär. Hut şoň üçin metbuatda açaçan bu öz edýän pysy-pujurlyklary hakynda söz açmakdan gaça durýarlar, saklanýarlar. Inha mehriban dogunlar. Aşgabatdaky Berdimuhammedowlaryň ganhor, jenaýatkar, paraxor diktatorlyk häkimeti öz pysy-pujurlyklaryny şeýdip türkmen watandaşlarynyň agzalalyklaryny möwjedip şoň fonunda kagız ýüzüne geçirmäge dogam edýär. Ýöne bular näme etsin? Bular haramda Berdimuhammedowa ömürlük milli lider diýen ady derejäni bersin. Jenaýatkar, ganhor Serdar Süplüge, goşun generaly Çinini bersin. Planet alan goşunlarynyň generally we Çin beräşinde tapawuty ýok. Bular hökmany suratda Berdimuhammedowlar, haram çüýrük tohum, bulan ýallaklary, bulan sponsorlary, himayetkarlary, gollawçylary hökmany suratda şu ýylyň içinde. Hakikatyň, adalatyň öňünde, türkmen halkynyň adalatynyň öňünde jogap bererler. Nähili derece Çin alsalaram, bayrak medal alsalaram, bulary kanunyň öňünde bermeli jogabyndan, hasabatyndan, jogapkärçiliginden boşadyp bilmez, halat edip bilmez. Şoň üçin gysga wagtda, ýeňişli günlerde duşuşýan çak mehriman oğullar, hoş, sag bolun, saglypda görüşelim.